Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjysy Maýliýew Meňnislam Ibragimowich häzirki pursat agyr günleri bastan geçirýändigini aýdýar. 56 ýaşly Meňnislam agy Lewap welaýatynyň merkezi şäherinde teker ýamaýjy ustahanany açandygyny, emma özüniň we maşgalasynyň ýeketäk ýerdeji çeşmesi bolan bu ustahananyň häzirki pursat ýerli häkimligiň wekilleri tarapyndan ýapylandygyny aýdýar. Şondan beri ustahanany açyp firmanı yapıp firmanı patentini işlep verdik. Patentimizin devlete pullarını verip ondan sonra 2006 yıl arıza yazıp hekimliğin adına arıza verdim ettiler. Şu boş yere arızamıza kol çekip şu tayda 2 etaş ofis kurmalı, ofisin aşağında ustahanadan bolardı. Arızamıza şehir hekim kol çekti. Şehir arkitekturamı şoma layıklıktan çizip verdiler, çizgisini, eskizini, proyektini çizip verdiler. İki kat almalı deyip. Meňnislam agy 2006-njy ýylda teker ýamaýjy ustahanasyny dogly resmileşdirmek üçin etrawyň häkimine degisli arzany ýazandygyny, häkimiň hem arza gul çekip izi bilen degisli şäher arhitektorynyň da ustahananyň proyektini çyzyp berendigini aýdýar. Emma Meňnislam agy resmi namalary ýer teristler bölümine eltende onuň arzasynyň ýitendigi öňe sürilip resmi namalarynyň hem ret edilendigini aýdýar. Ondan sonra olsa şäher hekimlik bizim arzamyzy ýitirenden soň birine bolsa mellek diýip mellek bölüp beripdirler. Bizim bolsa ustahanamyzyň tokunan kesip işlemege ýagdaý öğretmen diyorlar. Öyle olsa çağalarımız var. Bir sana kızımız var. 11 yaşında mektepte okuyar, ayağımızdan 3. grupa invalid. Onsoň Meňnislam agy häkimiň goýan goly ýeterlikdir diýen pikir bilen öz işini dowam etdirendigini, ýene-de 2012-nji ýylda täzeden resmi namalar bilen baranda özüniň iş alyp barýan ýeriniň başga biriniň adyna geçirilendigini bilip galandygyny aýdýar. Meňnislam agy häzir şäher häkimliginiň wekilleriniň hiç gili eglisige gitmän, onuň kyn günü düşendigi we aradaky nalyslaryna hem garaman onuň ustahanasyny ýapandyklaryny gurrun berýär. Meňnislam agy Azatlyk radiosynyň üstü bilen ýurdun degisli resmilerine ýüzlenip özüni öňkü alyp baran işini dowam etmäge mümkinçiligiň berilmegini haýys edýär. Ýa-ni hem bellep geçişimiz ýaly teker ýamaýjy ustahana Meňnislam aganyň we onuň maskalasynyň ýeketäk ýerdeji çeşmesidi. Onuň ýapylmagy bilen onsuz hem agyr sertlerde ýaşaýandygyny aýdýan Meňnislam agy durmuşynyň hasda yaramazlaşandygyny aýdýar. Bu tarafım bilen işlemenden soň işerde şu jaýyny bitirip ýaşar ýagdaýam döwrede bilemiz ýok. Şu 90 ýyldan beri jaýyny salyp başlandyk. Bilemiz ýagdaý çatanyk, işem ýok. Şagalarım, kiçik kızımız var, ayağımızdan invalid, 3. grupa, pazarlaşın grijası var. Şunun için su işen nememizem yok, bir yağda bile nemeler ya. Şunu bir cayları bitirip bize kovuca bir nemeler ya. Divalını götürüp nemet koyduk, başka bir hiç nemet yağda dörüp bize bu. Özlem olsa, hekimlik olsa, bizim olsa, o ustahanamız zamanından ayrıca toklarımızdan kestik. Ne yaşamalı bilemiz yok. Başka yerde hiç meşgullanmıyor. Ayağımızın öyle özünemeden nerede bir iş tapsak şunu ya bir köşeden ne diyoruz. Kıyınçılıklara başımızda bir kömek etmeye karşı edesilerden. Beýan edilen wakalaryň ýüze çykan sebitiniň, ýagny Türkmenabad şäheriniň derýaçylar kiçetrapçysynyň ýerli resmiler tarapyndan bu mesele dogrusynda nähildir bir kommentariýa almak başartmady. Haýyş bir ýagdaý bolsa bir kömek etmenizi haýyş edýän. Ýolar bolar bir onça bir etmeli bir halka azap bermek bolan ýa.